Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülügi maksat Ataev bilen dowam edýär. Türkmenistan öz raýatlaryny internetde ýygyrlamak üçin ýörüýte enjamlary satyn alan ekeni. Beýik Britaniýanyň parlamentiniň agzasy Lloyd Russell Moyle'un awtorlygyna ýurdun Avraýly neşri The Independent'de 7-nji martda çap edilen makalada Birleşen Karollygyň hökümetiniň beýleki käbir ýurtlary bilen bir hatarda Türkmenistana öz raýatlaryny internetde ýygyrlamaga mümkinçilik berýän internet içalyçylyk programmalarynyň satylmagyna ruhsat berenligini talýar. Biziň hökümetimiziň repressiw rejimleri adamlary ýygyrlamak üçin güýçli enjamlary satmagy adam hukuklaryny howp salýar ady bilen çap edilen makalada Britaniýanyň tasdiklamagyna internet içalyçylyk enjamlary satylan ýurtlarda agzalýan programmalar arkaly adamlaryň elektron hatlaryna girilýänligi, telefon ýazgylaryna aralaşylýanlygy we raýatlaryň götürýän akylly telefonlarynyň olaryň seslerini ýazmak üçin uzak aralykdan mikrofon hökmüne ulanylyp bilinýänligini üns çekilýär. Makalada Britan hökümetiniň Saudi Arabistanyny, Birleşen Arap Emirliklerini, Brunei Sultanlygyny, Türkiýe, Bahreýni we şoňa meňdeş ýurtlary internet içalyçylyk programmalarynyň satylmagyny tasdiklandygy aýdylan soň hökümet bularyň hatda Türkmenistana satylmagyna da ruhsat berdi diýilýär we bu ýurtdaky rejimiň awtoritar häsiýetine gysgaçyk salgynanýar. Kağıt yüzünü Britaniyalı kampanyalar gödöwçülük maksatly enjamlary öz halkyny edýän döwletlere satmagy hukukly däl. Ýöne iş yüzünü hökümet muňa ruhsat berýär diýip parlamentiň agzasy The Independent neşrine çap eden makalasyny belleýär. Aslynda Türkmen hökümetiniň öz raýatlaryny internetde ýygyrlamak üçin türlü içalyçylyk programmalary bilen içgini gyzyklanýanygy täzelik däl. Mundan öňe hasaky guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň 2015-nji ýylyň 14-nji iýulyna paş eden maglumatlaryny Düýbi Dubaýda ýerleşen MEA JLT adly software kompaniýanyň araçylyk etmegini Türkmenistanyň Hacking Team firmasynyň içalyçylyk programmalaryny satyn almak finansygy barada gurrun edilýär. Hökümet nähili usullar arkaly ýurdun raýatlaryny internetde ýygyrlaýar. Şeýle soraglaryny biz guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň digital howpsuzlyk boýunça eksperti Raisyak Wozniaka ýüzlendik. Şeýle programmalar internet ulanjylaryny ýygyrlamak üçin haýsy enjamlaryň haýsy web saytlary girýänligini ýa-da haýsy tilsimin nähili ýagdaýda ulanýanyny anyklamak üçin ulanýar. Eger-de ulanjylaryň girýän web saytlaryna ýa-da tilsimlerine HTTPS ýok bolsa, onu häkimetler ulanjylaryň internetden alýan maglumatlarynyň mazmunyny feredip bilýärler diýip ekspert bellidi. Häkimetler hatda SSL, TLS enkripsiýalaryny, ýagny internet älimindäki howpsuzlyk galkanlaryny, meselem HTTPS-i döwmäge synanyşyp enkripsiýaly, ýagny galkanly web saytlardaky aragatnaşyklary hem okap bilýärler diýip digital howpsuzlyk boýunça ekspert töwünüň üstüne ýetirdi. Türkmen häkimetleriniň VPN we proxy serwerleri arkaly internete girýän ulanjylar nädip anyklaýan bolmagynyň mümkinligi barada beren soragymyza Wozniak şeýle jogap berdi. Bu tehnologiýalaryň ikisi de, ýagny VPN we proxy'niň ikisi de Türkmenistanyň çäginiň daşynaky serwerler arkaly maglumaty aktarýarlar. Türkmen häkimetleri şol agzalýan serwerleriň sanyny döredip olardaky internet trafikasyny, ýagny maglumat giriş çykyşyny ýygyrlap bilýändirler. Eger de şol VPN ýa-da proxy server bilen bolan gatnaşygy anyklasalar, olar bu programmalary kimleriň ulanýanynyň anygyna şäherine ýetip bilýärler diýip ol belledi. Digital howpsuzlyk boýunça ekspert bu tehnologiýalaryň örençil syrlydygyny, şol sebäpden häkimetleriň ýa ýokary taýýarlykly hünär okuwyny geçen bolmagynyň mümkinligini ýa-da olaryň daşardan hakkyna tutma hünärmenleri ulanýan bolmagynyň ahmaldygyny belledi. Ýöne ol ikinji pikire, ýagny daşardan ulanýan hakkyna tutmalar baradaky çaklamалary has çyna verimli garaýanygyny ýaňytdy. Häkimetleriň internet ulanjylaryny ýygyrlamak mümkinçilikleri baradaky belliklerine dowam edip Wozniak şeýle diýdi. Bu ugurda ulanýan ikinji usul, ýagny ziýanly malwareler, ýörüýte zäherlenen programmalar internet aragatnaşygynyň arasyna ekmek bilen ulanjylary ýygyrlamak has ýeterdir. Mysal üçin siziň browseriňiz HTTPS ulanmaýan bir saýta baglanýar. Häkimetleriň enjamy bu aragatnaşygy anyklap siziň nyşana alınanlardan biri diňiňizde ýa-da däl diňiňizde karar berýär. Egerde şolardan biri bolsaňyz, onu bu aragatnaşyk awtomatik usulda siziň mundan habaryňyzdan bolmaýar, olaryň öz serwerlerine urukdurylýar. Olaryň serwerleri siziň browserde girjek bolýan saýtyňyzy açýar. Ýöne muňa öz malwarelerini, ýagny siziň enjamyňyz üçin niýetlenen ýörüýte zäherli programmalaryny goşup onsaň açýar. Şeýlelikde browseriňiz siziň açmakçy bolan saýtyňyzy açýar, ýöne şol bir wagtyň özünde siziň habaryňyz bolmadan enjamyňyzda ýörüýte guruluklaryny ýygyrlamak üçin niýetlenen programmalar siziň kompýuteriňize ornaşdyrylýar. Şeýdibem ol zäherlenen kompýuterda ýa-da islenik enjamyny amala aşyrylýan işleriň hasaby ýürüdülip oňa gödöwçülük edilip bilinýär. Siz hiç hili howply çelge basmasaňyzam şu zatlary edip bolýar diýip ekspert maglumat berdi. Şol sebäpden häkimetleriň VPN ulanýanlara jynlarynyň düşýänligini sebäbi bu tilsim arkaly olaryň belli bir derejede howpsuz tunele girýänligini, ol ýerde olary ýygyrlamagyň kynlaşýanyny häkimetleriň hemmeler arkaýyn ýygyrlamak üçin adamlaryň ejiz howpsuzlygy üçin edilmedik internet ulanmagyny isleýänligini gurrun berdi.
internet ulanjylar nädip goranmaly? Bu aralykda azatlygyň bir okuyjusy Türkmenistanyň petiklenen saytlara sayfon ulanyp giýirilende munyň destini anyklanýanyny aýdyp, şu ýyldan başlap sayfon saytynyň içinden ýapyk saytlara girseň 20-30 minutyň içinde komitetler gelip seniň şol sayta giren wagtyny görkezip, seni dinlemän gün alyp gidýärler diýip gurrun berdi. Goranyş mümkinçilikleri barada okuyjylarymyzyň howpsuzlyk araldalary goýunça soragy gysgarak jogap beren ekspert interneti howpsuz ulanmak üçin Tor browserini ulanmagy ýa-da Shadowsock adlandyrylýan internet älimindäki saýaly giňişliklere sygynmagy maslahat berdi we Shadowsock tehnologiýalarynyň internete girilýän saytlary adaty HTTPS ýaly howpsuzlyk maskasyny giydirýändigini gurrun berdi. Töhbetdeşligiň dowamyny türkmen häkimetlerini şeýle tehnologiýalar bilen üpçün edýän kompaniýalar barada maglumat beren Wozniak, Blue Code, Gamma International adly firmalaryň adlaryny agzap, bularyň türkmen internetini ilik düwme süzmekde häkimetler bilen hyzmatdaşlyk edýändigini aýtdy. Ýatladyp geçdik, munun ozal WikiLeaks'in saytyna Gamma International kompaniýasynyň Türkmenistanyň TMSL mobile ulgamlarynyň synatyna proxy infeksiýalaryny ornaşdyrmak boýunça eden tagallary dogrusyny giňişleýin maglumatlar peýda bolupdy. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň durly künjeklerinde ýurtda köpçülikleýin ýagdaýda iş orunlarynyň kemeldilmeginiň nowatdaky torkunyna garaşylýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyk Radiosyna ýurdun medeniýet we magarif pudugynyň işgärleriniň ugradan hatynda Aşgabatyň muzeýlerinde, medeniýet merkezlerinde, kitapxanalarynda we beýleki darlarynda köpçülikleýin stat kemeltmeleriniň planlaşdyrylýandygy habar berilýär. Gowşan maglumatlarda anyk edaralaryň we wezipelerinden boşadylmaly işgärleriň taýyk sanlary görkezilýär. Emma bular dogrusynda degisli edaralaryň resmiýetlerinden hiç kili kommentari almak başartmandygy sebäpli Azatlyk Radiosy häzirlikçe olary çap etmekden saklanýar. Ýöne Aşgabat boýunça wezipelerinden boşadyljakdygy aýdylýan işgärleriň sanynyň müňden hem geçýändigini, olaryň arasynda ýüzlerçe mektep mugallimläriniň da bardygyny belläp geçmelidir. Şeýle de ýakynda Azatlyk Radiosyna Lewap welaýatynyň Sakar etrafynda hem üstümizdäki aýda köpçülikleýin isten çykarmalaryň boljakdygy barada maglumat gowuşdy. Anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosyna bu ugurda maglumat beren Sakar şäherçesindäki käbir döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä, etrapdaky saglyk pudugynyň işgärlerine eýem köpçülikleýin isten çykarmalar barasynda basyşlar edilmäge başlanypdyr. Etrapdaky resmiýetler işgärlerini döwletden aýlyk alýan işgärler ykdysady sebäplerden köpçülikleýin ýagdaýda işden çykarlar. Biziň edip biljek işimiz ýok we bu biziň yktyýarymyzda däl. Kabul edilen şeýle karar. Siz näme etseňizem üýtgedilmez. Indi hem nire arşykat etmek isleýän bolsaňyz baryň ediberiň. Görnüşinde jogap berip köpçülikleýin işden çykarmalaryň nähil görnüşde boljakdygy barasynda jikme-jik maglumat bermändirler. Ýatlap geçdik, Türkmenistanyň döwleti tegisli edara kärhanalarynda iş orunlaryny kemeltmek ýa-da doly iş stavkasyndan ýarym iş stavkasyny geçirmek tejribesi geçen ýyldan bäri dowam edip, soňky döwür bu ugurdaky işler hasda güýçlendi. Munyň netijesinde Türkmenistanda geçen ýylyň aýagyndan başlap durly pudokdaky işgärleriň müňlerçesi eýelýän wezipelerinden boşadyldy. Şeýle de müňlerçe işgäre ýakynda iş orunlaryndan mahrum boljakdyklary barada duýduruş berildi. Ýurdun dokma tenagaty pudogunda Sultanda Aşgabatyň gün ortasyndaky dokma fabrikinde Daşowut hemde Bayramaly şäherlerindäki çigit ýagyny öndürýän zawodlarda newit gaz pudogyny degisli edara kärhanalarda işgärleriň sanynyň kemeldiljektigi barada duýduruşlar hem berildi. Ýurtda döwleti degisli käbir pudok kärhanalarynyň sanynyň we iş orunlarynyň kemeldilmegi barada türkmen resmiýetleri we media serwisleri tarapyndan açylan maglumat ýa-da düşündürüş berilmese-de, bu waka dünýäde energiýa serwisleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwründe bolup geçýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Atçylova.
Soňky 2 aýdan bäri Aşgabatyň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp, köne egnesik tatyn almaga gelýän alyjylaryň köpelendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Häli şindi gapyň kakylýar, gapyny açýardyň welin elleri ala sumkaly agyr ýüklü türlü ýaşdaky denalar gapyny agynda durup, özleriniň köne egnesik tatyn alýandyklaryny aýdýarlar diýip Aşgabatyň Paragat ýedi kiçe tarapçasynyň ýaşaýjy Ogul Nurdaýda sözünde dowam edýär. Ogul Nurdaýdanyň aýtmagyna görä köne egnesikleri ardarak wagtdan tatyn alyp, soňra ony köçelerde, bazarlarda oturup gymmadyrak wagtdan tatýan denalaram, erkek adamlarym hemişe bolupdyr. Köne egnesikleri giymek üçin tatyn alýanlaryň sany ýeterlik bolupdyr. Emma soňky 2 aýdan bäri bu söwda has gyzgalaňly bolup başlapdyr. Ilatyň sosial ýagdaýlarynyň pesa gaçmagy bilen bazarlardan täze egnesik tatyn alyp giymäge gurby çatmaýan maşgalalaryň sany artdy. Köp çagaly maşgalalarym, uçypsyz aýlyga ýa pensiýa ýaşamaly bolýan ýaşaýjylarym bar bolança pulny azyk önümlerine ýa dermana sarf etmeli bolýarlar. Şol sebäpli giyim almaga pul asla maşgaladan tüýüşmeýär. Ondan adamlar ardarak bazar bolan köne egnesik bazaryna ýüzlenmeli bolýarlar diýip Ogul Nurdaýda aýdýar. Köne egnesikler satylýan bazaryň sowdasynyň gyzmagy bilen öýlere aýlanyp köne egnesikler satyn alýanlaryň hem sany artdy. Olar uzaklygyny gapy-gapy aýlanyp köne egnesikler satyn alýarlar. Ellerinde 2 tane sumkaly aýlanyp beren denalary häli şindi görsen bolýar. Elbetde ýaşaýyş derejesi has oňat bolup, wezipeli işlerde işleýän emeldarlaryň maşgalalarynda tatyn alan egnesigini soňra halaman taşlaýan, ýa täze çykýan modaly eşiklere gowalaşýan, ýa bolmasa mesleginden günde-gün aşa eşigini täzelemäge çalışýan ýaşaýjylaryň bar bolandan soňra köne egnesik tatyn almak üçin öýlere aýlanýan alyjylara tatyn almaga harydan tapdyrýar. Olar käte tatyn alan egnesikli sumkalaryny zordan öterip bilýärler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ogul Nurdaýdanyň aýtmagyna görä köne egnesik tatyn alýan alyjylar diňe bir Aşgabatlylar bolman, vilayatlardan hem Aşgabata gelip öýlere aýlanyp köne egnesik tatyn alýanlaryň sany näçe diýsen ýeterlik. Vilayatlarda hem güzaran ýagdaýy kynalýarlyk sebäpli köne egnesik tatyn alyp giymäge adamlaryň mejbur bolýandygy aýdylýar. Ýöne şeýle satyjylaryň töwdatyna polisiýa işgärleriniň päsgelçilik döredýändigi hem aýdylýar. Öz adynyň eferde tutulmadygyny toran köne egnesik tatýan bir satyjynyň aýtmagyna görä Aşgabatyň Ogulhan köçeniň gündogar böleginde köçäniň masteral atlandyrylýan köçe bilen çatyryndaky boşluk ýerde köne egnesik bazarynyň peýda bolmagy bilen alyjylaryň hem bu ýere köp gelýändigini görsen bolýar. Emma bazar ýangydyp başlanan polisiýa işgärleri peýda bolup bazary dargatmak bilen bolýarlar. Satyjy görürler sumkalaryny töýräp jaýlaryň arasynda gellenip töwda etmäge çalışýarlar. Bu bolsa alyjy da satyjy da uly kynçylyk döredýär diýip satyjy aýdýar. Alternativ bazaryna gidip ol ýerde yer pul töläp töwda etjek bolsak, onda peýdamyz bolmaýar. Alyjy üçin hem şäheriň içinde bu töwda amatly bolýar. Emma biz günümizde goýanoklar diýip köne egnesik tatýan satyjylar da ýerenýärler. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Orsiýetiň Volgograd oblasynyň türkmen migrantlarynyň sany bir ýylda 81 götürüm artdy. Orsiýetiň Volgograd oblasyna göçüp barýan türkmen migrantlarynyň sany birden artdy diýip Volgogradskaya Pravda neşri regionyň degişli resmiýetlerine salgylanyp habar berýär. Habarda aýdylmagyna görä Orsiýetiň Volgograd oblasyny Türkmenistanyň göçüp baran migrantlarynyň sany 2016-njy ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdireninde 2017-nji ýylda 81 götürüm ýokary galdy. Maglumat üçin aýdylsa Orsiýetiň İçeri İşler Ministrliginiň migrasiýa boýunça baş upravleniýasy 2017-nji ýylda Orsiýetde 74 000 Türkmenistanlynyň hasaba duranyny habar berdi. Türkmenistana dowam edýän aýdylýan ykdysady kynçylyklaryň fonunda türkmen raýatlarynyň iş gözläp durly gazanç ýollaryny agtyryp ýa-da başga sebäplerden özge ýurtlara çykmagy ýykyn edýärler. Mysal üçin goloýdy dürli neşirlerde şol sanyny Hakkyn Az web saýtyny türkmen raýatlarynyň inni Azerbaýjana ýykyn edip başlangyny barada maglumatlar peýda boldy. Azerbaýjanyň döwlet migrasiýa gurulunyň binýadynaky döwlet geňeşiniň başlygy Azer Allah Ikhbaranow gurulmagy edýän täze tendensiýany tasdiklap, ozolklary garanyny Türkmenistandan Azerbaýjana gelýän
mihmanlaryň sanynyň artýanlygyny ma'lum etdi. Sanyny ýyl mundan ozal Azerbaýjana gelýän türkmenleriň sany minimal derejede galan bolsa, soňky ýyllaryň dowamynda bu san bir näçe esde köpeldi. Munyň esasy sebäbi Türkmenistanyň ykdysady krizisdir. Türkmen raýatlary bu ýerde gyzyllaryny satyp, onuň deregini harit ýa-da daşary ýurt valyutalaryny satyn alýarlar. Galibertede biziň ýurdumyz türkmenler üçin özleriniň kägaranyny diňe bir has erkin ýurt bolman eýsem olar üçin biziň ýurdumyz Ýewropa açylan penjeredir. Gurrunsyz bu proses ýurdumyza gelýän salykatly adamlar bilen bir hatarda dürli awanturistlaryň, gaçakçylaryň, bekanun töwdegärleriň we özüni ýeňil alyp barýan dinanlaryň sanyny artdyrýar diýip Allah Veranow aýdypdyr. Gepin gerdişine aýdylsa, Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň iň köp adyklyk edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Ol ýerde kanuny ýa-da bekanun ýaşaýan türkmen migrantlarynyň sanynyň 100 miňler çödegi aýdylýar. Şol bir wagtyň özüni türkmen häkimiýetleriniň soňky wagtlarda ýurdun daşyna çykýan türkmen raýatlaryna käbir emeli kynçylyklary döredip başlanmagyny yerli çeşmeler aýdýarlar. Mysal üçin goloýdy türkmen häkimiýetleriniň raýatlaryň daşary ýurda çykmagyna we ol ýerde galmagyna mümkinçilik berýän biometrik maglumatly ilat arasyna zagran diýilip atlandyrylýan pasportlarynyň möhletini çäklendirmegi, has taky onuň möhletini bir ýyla düşürmegi gödöňünde tutýanlygy barada habarlar peýda boldy. Türkiýede ýaşaýan käbir türkmen migrantlary bu täzeligiň Türkiýede onsuzam kynçylykly durmuş şertlerine ýaşaýan türkmen migrantlar üçin goşmaça urgu boljakdygyny aýdýarlar. Şeýle-de goloýdy Türkmenistanyň Türkmen Howa ýollary döwlet kompaniýasynyň daşary ýurda gatnaýan reýsleriň biletleriniň bahalaryny, hususan Aşgabat Moskwa aralygyny gatnaýan reýsiniň bahasyny 2 esde, ýagny 1500 manatdan 3000 manata, Aşgabat Istanbul aralygyny gatnaýan reýsiniň bahasyny bolsa 2300 manatdan 3000 manata çykarýanlygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media we habar serişdelerine täze ýüze çykýanlygy aýdylýan bu meýiller barada, ýagny soňky döwürde Türkmenistanlaryň daşary ýurda çykmaga ýykyn edýänligi barada peýda bolýan habarlar boýunça hiç ýyly maglumat berilmeýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýoksunan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 8 mart bayramçylygynyň öňü syrasynda 8 we ondan hem köp çagan dünýä ýynlaryň hemde terbiýelap ýetişdiren eneleriň oňlar çoğuna eni mähir diýen hormatly atdakmy kakynnaky fermany gol çekdi. Mundan öň Berdimuhammedow ýurdun aýal gyzlaryna 40 manat möçberine pul syýlaklaryny bermek kakynnaky karara gol çekipdi. Yerli synçylaryň bellemegine görä Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen enelere we çagalara berilýän üns garaşsyzlygyň başga ýyllarynda kararany bir az ýokarlany, ýagny çagalar üçin berilýän kömek pullary dikeldirli. İşleyen enelerin çağatı 3 yaşayansa işlemedik yılları iş stajına giridilmeli edildi. Biraz son olsa ene mehri diyen hormatlı ad törüdüldi. Bu ad verilen enelere ene mehri adlı orden usurlyar ve inpes aylığın 10 estesi möçörüne pul sylagy berilýär. Yerli synçylar bu pul sylagynyň Türkmenistan ýaly işsizligiň höküm sürýän ýurduna işleýänleriň aýlygynyň hem işe ýeterlik bolmadyk halatyna begenmeli zatdygyny aýdýarlar. Şeýle-de kanunçylykda bu hormatly adama nasip bolanlaryň zaý bilen üpçünçüligi, köp çağaly enelere medisina kömegini bermek ýaly bir topar ýeňillik we kömek gödeňine tutulýar. Mysal üçin 2015-nji ýylda 8 mart bayramçylygyna gabat Aşgabatda Türkmen Waşa ýolunyň urunyna ýerleşýän ýokary amatlykly jaýlardan 50 çemet kwartira 8 we ondan köp çağaly enelere sowgat berildi. Emma yerli synçylar Aşgabatda şol wagtym häzirim 8 we ondan köp çağaly hemde 2-3 otogly jaýlarda mydar edip oturan eneleriň ören kän bolanlygyny belleýärler. Aýdylmagyna görä Aşgabatyň ýerki ýyllarda gurulan mikroraýonlaryna aýdaly 6-njy 30-njy mikroraýonlarda 3 otogly kwartiralaryň tutýan meýdany 32-36 kvadrat metr bolsa, 2 otogly jaýlaryň tutýan meýdany 28-25 kvadrat metr bolup durýar. Azatlygyň habarçylar köp çağaly eneleriň ýagdaýynyň owa ýerlerinde has agyrdygyny, olaryň enelere kömek ýa gollaw programmasyna wada berilen ýeňillikleriň köpüni alyp bilmeýänliklaryny habar berýärler. Aşgabatly ýazman Murat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä owa ýerlerine 6-7 sotuk mellek ýerine salynan jaýlarda 10-5 adam bolup mydar edýän maşgallar hem az däl. Şeýle-de ýazgy owa etrap ýerlerine eni mehri diýen hormatly adam nasip bolanlaryň Aşgabatdaky ýaly taýyn jaýdan geçen giňişräk mellek ýeri berilse-de üstlerine köşk salynyp berilen ýaly begenjekdiklerini belleýär. Türkmen mediýasy ýurtda aýal gyzlar, hususan çaga terbiýeleýän eneler üçin ähli şertleriň döredilendigini tekrarlaýar.
Emma azatlygyň seçmeleri bilen töhfetde bolýan ýaşaýjylar kanunyny eneler, çağılar üçin gödeňinde tutulan medisina, saglygy saklaýyş kömeklarynyň hem köpüsiniň kagyz ýüzünde galýanlygyny görüň berýärler. 4 ýyl içinde olar kabul edilen kanun boýunça çağılar 15 ýaşaýança olar edilen medisina hyzmatlary mut tölewsiz bolmaly. Emma bu kanun bir ýerde işlese 10 ýerde işlemeýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatlyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Onuň sözlerine görä bu kanundan diňe öz hak hukugyny gowulýan we lukmanlar bilen çekinmän guruluşmagy başarýan eneler peýdalanyp bilýär. Emma lukmanlar beýle enatalara olaryň kanun talaplaryna hemişe dogry düşünmeýärler. Ýagny olary özlerine hüjüm edýän adam ýaly görýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistan bu gedekki 8 mart bayramçylygyny ýurtdaky ykdysady krizisiň çuňlaşmagynyň, benziniň we aly karytlarynyň en çemesde gymmatlamagynyň we dollarlaryň Garabazardaky narhlarynyň rekord derejede ýokarlanmagynyň fonuna garşylaýar. Şeýlelikde Türkmen prezidentiniň adyndan aýal gyzlara sowgat berilen pul Garabazar kursyna $3,5 möçbernäki syla bolýar. Şol wagtda ýurdun regionlaryna bu $3,5 möçbernäki syla hem entek alyp bilmedikden anlaryň az därligi habar berilýär. Şu aralykda Täjikistanyň prezidentiniň ogly Duşanbäniň häkimi Rustam Emomali 8 mart we Nowruz bayramçylyklaryna gabat paýtagtyň köçe süpürjilerine $113 möçberne pul sylagyny bermek hakyna karara gol çekdi. Gepler Azatlyk radiosi habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7 martda Nesil gazetiniň baş redaktorynyň ornwasary bolup işleýän Azat Jepparowy Bereketli Toprak gazetiniň baş redaktory wezipesine berildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Bereketli Topragyň öňkü baş redaktory Bekmurat Kakageliýew pensiýa çykdy. Bellemeli ýer geçen ýylyň Tomsunyna Berdimuhammedow bu gazetin baş redaktorynyň ornwasaryny hem täzeläpdi. Ýagny Täsgelli Gutluýew wezipesinden boşadyp, onuň ýerine Aýnabat Ataýewaňy belläpdi. Ýöne sonuna Gutluýewiň işden boşadylmagynyň sebebi aýdylmandy. Bu sana we Dünýä Edebiýat jurnalynyň baş redaktory Meret Mämmed Kan Mämmedowyň wezipesinden boşadylmagyny we onuň ýerine Adalat gazetiniň baş redaktorynyň ornwasary bolup işleýän Abdulmejid Muradowyň baş redaktor bellenilmegini hem goşup bolar. Yerli synçylar Türkmen prezidentiniň baş redaktorlary işe bellemek we wezipeden boşatmak bilen ýurdun metbuat hakyna kanunyny gödek goýanlygyny belleýärler. Ýewropada ýaşaýan türkmen ýuristi Timur Misirhanowyň pikirine görä Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň 10 aprelinde Sport telekanalynyň direktori Ýoldaşgerli Hanalyýew wezipesinden boşadanyna hem Türkmenistanyň metbuat hakyna kanunyny bozdy. Juristin bellemegine görä metbuat hakyna kanunyň 16-njy maddasyny baş redaktoryň köpçüliklerin habar beriş serişdesiniň esaslanyrjysy tarapyndan bellenilýän we işden boşadylýanlygy ýa-da redaksiýanyň düzgünnamasynda göz tutulan tertipde saýlanýanlygy ýa-da işden boşadylýanlygy aýdylýar. Sport telekanalynyň esaslanyrjysy Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bolup durýar. Şeýle-de soňky bir ýylyň dowamynda 2 ýol başçysy täzelenen nesir Bereketli Toprak gazeti hem ýurdun owa we suw hyzylygy ministrligine degişli we gazetiň baş redaktorynyň we ornwasarynyň prezidentiň fermaniýa karary bilen işden boşadylmagy ýerli kanunçylyga gabat gelmeýär. Şeýle-de synçylar Türkmenistanyň baş kanunyny ýurdun prezidentiniň baş redaktorlary aýryp goýmagy hakyna hiç zat aýdylmanlygyny belleýärler. Türkmenistanyň 2012-nji ýylda kabul edilen we 2013-nji ýylyň ýanwaryna güýje giren metbuat kanuny senzuranyň gadagan edilýänligini oglan etdi. Şeýle-de täze kanun ýerli häkimetler bilen bir hatarda syýasy partiýalar, jemgyýetçilik gürleşikler, beýleki ýuridik şahslar, şeýle-de 18 ýaşyna ýeten türkmen raýatlar tarapyndan habar serişdesiniň esaslandyrylyp biljekdigini oglan etdi. Ýöne muňa garamazdan ýurtda garaşsyz metbuat neşirler döredilmedi we daşary ýurtlardaky erkin neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän ýerli jurnalistlaryň ýanylmasy azalmady. Şol wagtda prezident Berdimuhammedow türkmen metbuatynyň hususan telewizioniýanyň işinden hemişe nägile bolýar we bu uğra jogap berýän ministri, vice-premier izgiderli çalışyp durýar. Halkara hukuk toparlarynyň metbuat adatly barada kasabatlaryna Türkmenistan ýylyň ýylyna iň ýyzaki ornlarda görkezilýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.